Esselamu Aleyküm, hormatly vatandaşlar. Gören soňky wagtlar işimiz köp boldy. Şoň üçin siz bilen ýygy-ýygydan duşup bilmedik. Emma edilen işlerin hemmesi behwid üçin Türkmen hereketinin hereketi inniki adamlar üçin gören behwidli. Şunki temamızda Türkmenin tarihine ve käbir meseleleri ünsürmek, sizin ünsünü çekmek isteyenler. Temanın adı Türkmenistan, tarih ve gelecek. Dünya adamlar şu ören çılşımlı protodu baştan geçiriyor. Sebep näme diýende urşudyp dur Ukrainada. Ol urş diňe Ukrainanyň urşu däl. Ol urş hakikat bilen ýalanyň, kiraplyň arasyndaky söwüş. Ni şuýda hakikat diýense adamlar azat bolajak. We täzeden bir adamın durmuş üçün, adam durmuş üçün täze ýol. Bu işsizligim alyp ýatdy, köp ýerde, köp ýurtlarda işsizlikden adamlar horlanyp, gastarbaytar bolup, başga ýurtlara gidip işläp, maşgalasyny taşlap gidip, soň maşgalalara bolup, şoňa kynçylyklar çekip, ýa-da ölüp ýitip gidenler hem köp. Onlar şunlar datlar, şunun himmetini yettirýän işsizlik. İşsizliğin arkasında kim durýar? İşsizliğin arkasında kirlaplar durýar. Olar kim? Diktatorlar. Olar üçin näçe adamlar horlansa, işsiz bolsa, köprek türmede otursa, şol üçin behwidli. Olar şeýdip adamlar basmak isleýär. Bu hakikati ýeňmek isleýär. Şo hakikati ýeňmek isleýän kirlaplar şu şöýde urşýarlar. Hakikate karşı. Ni uçtan beýlerek geçelim. Türkmenistanyň tarihi bilen bagly bir käbir ýagdaýlara seredip görelim. Ýene de şuýda bir zady aýtmak isleýän ýanky uş Türkmenistanyň ünhini çekýär. Ýa beýleki döwletlerden problema mesela işsizlik ya adam hukukları bozulan olsa şu problemalardan siyasetçilerin ve halkara golomlarının ündün çekýär. Şu urş. Bir taraftan görüş gidip dur, ikinci taraftan teredin nähili. Şu urş sebepli şu köp meseleleri seredilen ok. O dowam bolup gidýär. Şolum nerede dowam edýär? Türkmenistanda dowam edýär. Türkmenistanyň başlygyny Gurbanuly Berdimuhammedow şol gidýän urşdan 2010-njy 10-njy ýylda başlady şo Siriýada başlady ilk urş. Şondan bäri uje 11 ýyl geçipdir. Şol 11 ýyl bolup geçen urşlar adamyň kösenmegi şo diktatorlaryň peýdasyna gidýär. Indi pikir edip görün, kim üçin urş gerek? Şu diktatorlar üçin urş gerek. Ornunu taplamak üçin. Şol gazanan oğurlan pullaryny karnadan öldüren adamlaryň jinayetlerini üstün yapmak üçin gerek. Şu näçe urş köp bolsa dünýäde, olar şonça öýlerini neme duýar, azat duýar, diýmege de azat duýar, olar öýlerini rahat duýar. Edýän jinayetini dowam edýär. Türkmeniň tarihi müň ýyllardan köp müň ýyllardan ýöňdelmäri başlan sebäp näme diýende biziň tarihimiz, Türkmeniň tarihi şol aňdan gelýän halklar bilen bile bagly, köp halklar bilen dünýäň başından, göz başından gaýdan
halklan tarihi bilen bağlı olup durýar, türkmeniň tarihi we gadymy olup durýar. Edil şolar ýaly. Indi şo gadym tarihi nämiş etdiler? Şonu yok, dünyada hiç kim bilmesin etdiler de. Onun edenleri müň ýylan bundan öň. Şol nemedäki bolan uş oň öňünden bir näçe uş bolýar. Merew gelip basyp aljak bolýarlar, soňra merew basyp alýarlar. Çingiz Hanyň goşunlaryndan pikir edip görün, müň ýyl mundan owal. Indi şondan bäri Türkmenistany azap edýärler bir kiçi döwlet. Biz kiçi döwletde. Bizim tarihimiz gaýtalýar. Müň ýyllardan öňgelýär. 10 000 ýyllardan öňgelýär. Ve Türkmenler dünyada halklaryň ösüşünde ullukan orun tutturýar. Alyp görün halymyzy, bizim aýallarymyzyň dokuyan halysyny. O näçe 100 ýylda könelenok. 50 dokolyan haly. Bu beýleki enjamlary dutaram alyp görün, bizim itimizi, atymyzy alyp görün. Türkmenati ahal tekeder. Onun o politikler oynaya ahal tekedi. Türkmenati. Yumdun ili. Bilmeyen olsanız okak görün. Türkmen döreğli veri geliyor şu at. Tarihte atlar ne emekani vahşi hayvan, meydanına giden hayvan. Şu adamlar görse koğulap, dişlep, basıp üstüne yatıp oğrudup bilen ekenler. Emma şonu, şu atları, şu hocalığı getirip ulanyp, öwrenişdirip, şonu minip hojalykda ulanyp, goşunlarda ulanmany şonu ýöreden kim türkler şonu ýöreden. Şoň içinde Türkmenler var. Şoň için bizim atymyz gadymy ýöründe ýaly. İçimizde şeýle. Yani haýsy bir zadymyz alyp görsem şeýledir Türkmeniň. Indi şunduny Türkmeniň görüp edip o atyna başga at tapdylar. O alawaýna da başgaça adamlar eýe çykyp ýör. Alawaýlar nirde? Ezat araba nirde dörýär? Garawmyň çölüniň içinde. Şo taýda. Aňarsynda da 5 vilayet var, nemede Owganistanda, şo ýerde de bizim alawaýlarymyz var, Türkmen alawaýlar. Tajikistan'da da var, Özbekistan'da da, Kazakistan'da da, böyle Orta Asya şarkası deyip attırıyorlar o taýda. Emma şu köneden gelýän şolar şarkı, neme itlerde, bizim itlerde. Haýsy adymyzy soň otymyny alyp görseňiz şeýledir. Indi şunu basmarlar, görmesinler, eşitmesinler, Türkmenler tarihini bilmesin. Türkmenler bir kiçik halk diýdiler de. Şuň aly gürlenlerine men bilýärmi näme sonra görýän. Ýankılatlara bir aýdyp berýän. Ýene bir soru görýän. 1 milyard, 1,5 milyard halky bolan döwlet haýsy ýurtdan gaýalýar diýen. Sizin maşynaňyzyň peýdasy barmy diýen daşarda milyon maşynaňyň öňüňi ýylatmany, ýa nahar işlemeni. Ya Senagatda peýdasy bar maşynaňyň. Ýok. Türkmeniň adı nahardan mişip berýär şolaň diýen 1,5 milyard adamyň diýen. Senagatyna ýöre diýen. Onuň nirde gördüňiz kiçik halky diýen. Özüm 4-nji ýerde durýar diýerler, gazyny zapas boýunça 4-nji ýerde ýerler, 2-nji ýer diýen. Suud etdiği bilen o kiçik bana. Onu ştatlara alıp görsek sonuna bir misal edip göreliğinde kimler Türkmenlerin içinde şu siyaseti yöretdi, bizim şu nimemizi yıkma üçün, tarihimizi yıkma üçün, anardan gelyen onun geleceğimizi yıkma üçün. Son yıllardaki bolup geçen faktları söyleyelim. 90-njy ýylda Saparmanat Niýazow prezident boldy. Soň näme geçdi Gurbanula geçdi prezident. Şo prezident bolandan soň ady belli, ilmli, bilimli, asylly adamlar aşgadyň içinde töweregine berdiňde piramaýtda we beýleki ýerlerde öýlerini ýykdy. Adamlar ýöne ol bir aşgad täzeden gurmak diýen mesele. O mesele şu asylly we
beýlik vilayatlardan gelip şu aşıwatda ministr olup işleyen ya uly idaralarda uly orun tutup işleyen adamlaryň öýüni ýykmaly, şolary aşıwatdan giderýär etmeli. Olaň taryhym şu ýerde galmasyn diýip öýleri kıldy. Öýleň ýykylmagy siýasat bilen bagly. Onu ýöne şäheriň guruluşy bilen bagly ise onu baryp nime gurrun werin o zooparkda nimelere maymunlara gurrun werin. Şolar morty ananlar. Onu ýene näme başga ona şu döwürde şu iki adam şolaryň taryhyny ýykmak islet. Şu öňkü gelýän siýasat ýöretdiler. Indi soňky üsen türkmen nesilleriniň taryhyny ýykmaly. Yani özlerine biýetde şu ýerlerde bolar. Bizi ya kovmaly Türkmenistany. Ha ne şeýdip Türkmenistany şeýdip getirdiler şunu. Indi oşa baydyp gelelim. Ha oş gidip dur. Indi Berdimuhammedow özüni duýdy. Ýagdaýyny özüniň ýagdaýyny gatwy bilýär. Eden ogurlyklaryny, kezaplyklaryny hemme zady bilýär Berdimuhammedow. Şoň üçin näpdi? 10-njy mart güni oğluna tapşyrypdyr. Sen postanowleniýa bolçak Ukrainaň çağalaryna humanitar derman kömegini uğratmaly. Görýärmi, tilke tapalak. Ya, o taýda oş gidip dura. Oşuň aňyrynda kim gurşýar? Özüňiz bilýäňiz. Şolardan gorkunjyny tilki tapalak bilen şeýdip ýazrýar şonu. Çağalaryna kömek edýär. Sallatlaryna kömek edem dok diýär. Şu aňyrkylaryň gahar gelmesin diýär. Gorkýar da olardan. Ona mady bolup näme diýär? 10-njy martda kömege bolçakan orada Ukraina uğradym diýip bolçakdyran orada ogluny 20-nji martda da on ogly Kitaýa barýar. Kitaýa barýar, Kitaýda da muny şeýle kabul edýärler. Şu ullokanlar, biýeli zallar, aklaryň içinde şu taýda öňüne Çinzen pin çykyp, şu taýda ullokan bir parat ýaly neme geçirip priýom geçirip muny kabul edýärler. Bütün gün dünýä görsün diýär. Sebäp näme diýende ol ikisiniň arasynda uja gürleşik bar. Oğlum uğradyan kabul etdi ya da men ýagdaýyma özüň eýe çykdy ya da Aňyrka. Indi o taýdaky o derman urduran ýerde urşup berenler olar synar diýip neme diýär? Gaçşaýa öňünden gaçyp tilki tapalak bilen Urbanguly Kezzabyň ogly Serdar Sümzük Kitaýa barýar. Halk üçin bähbidi barmy şoň şoýrun barmagyny şolum? Ýok. Näçeden Kitaýa gaz satýarlar? Kubometrini. Aýtmadylar. Näçe gaz satdylar her ýyl? Aýtmadylar. O diýilýän gazyň mukdary has köp satylýar. Bahada maýdalanyp, on pulunam paýlaşýarlar. Şoň üçin Aňyrkylary şu zatlary men siz bilen edeýin, dowam edeýin, garantir edeýin. Siz maňa eýe çykyň diýäň diýär. Ya, indi seretip görseňiz näil boldy? Indi bu o taýdan Moskwadan gaýdyp Kitaýa bardy. Olam eýe çykyp bilermi, bilmezmi? Onu hiç kim bilen o. Bu zatlar ölen şılşırly siýasat we olara bagly däl. Gazam hiçtat. O ýerde meselen çözmýär. Gaz diňe neme ogurluk üçin onun ýanynda baýamak üçin. Siýasatda başga zat ýöne sürýär. Ören ullokan maştabny interesi narodov mira. Gödöňde tutulýar. On pikretden gödöňde tutulanok. Haýsy halklar dünýäniň dörenine bady, haýsy halklar dünýäni dowam etdirip biljek. Haýsy halk işenir,
haýsy halk ýalta, haýsy halk başlan heleleri köçem uruna berýär. Näme üçin? Hemme zadyň hasaby. Şoň üçin asylly bolmak diýerler, asylly bol diýerler. Türkmenlerde nime wadyr bu söz? Asylly bolun. Men hemme öýdünýär. Asylly bolun. Gaty aňyrdan gelýän taryhyňyz bar. Şonu basgalatmaň. Bir topar haramlara. Kimi öýdünýän özleri duýanlar. Basgalatmaň. İstanbul'da pulun yok bolsa haýşedin hakiki Türkmenlerden. İşiniz yok bolsa haýşedin kömek etsinler. Beýle haramlardan ýanyna barmaň, ýalbarmaň. Namusyny saklap gelin. Inni wagty geldi. Gördüňizmi? O taýyk fiýarada goşulan kişi goşulmayan kişi bolup derman urdan bolýar da. Beýlegim oğulny urady. O derman ýa bize indi diýe aňyrdan peýda ýok diýär. Sen beýlek diýip aňryk urady oğulny. Ha. Serden nähili ýagda bolup geçip durşuwat. Awa men Türkmenistanyň ýagdaýyny bilýän, şeýle çykyş etsemem, etmesemem bilýän. Birinciden hem ören halk bilen neme asnaşykly biziň aramyzda neme bar? Siýasy bar. İkinciden hem näçe wagtym bolmasa da şo iň bolmanda Watan Günleri programasyny dinleýän. Şu yalançylan programasyny dinleýän. Şu ýerde aýdylýanlarlaryň aňyryndaky hakykata görjek bolýar. Onun näme üçin diýen? Onun halk üçin diýen, halkyň berki üçin. Hawa 5 ýyl türmede ötdi. 5 ýyl ýurtdan çykarman çağalamyzdan aýra goýdular. 10 ýyl. Inni maşgalama aýra ýaşaýar, özüm aýra Germaniýada ýaşaýan. Ýöne göre şu goýulmak. Men köp wagt nime açık efire çıkmasam duşklum bolýar da şu ýerlerde men gürleşýän adamlar bilen. Nähilýän Türkmenistana serediýany diýsem käbir siýasatçylar diýär. Sen çykyşlaryň hemmesini dinleýärse, beýleklerini dinleýärse, baha berýärse hemmesine diýär. Türkmençe çykyşlaryň period terjime edip dinläp görýärse ýa-da. Türkmenistan arada diýär. Biz Türkmen hereketi bollarsa, Türkmen hereket bu asosiasiýa Hawa Halk Demokratik Движениýesi. Türkmen hereket demek, halk demek. Käbir kişi halk hereketi diýip goýa, nemesiniň adyny ütgedip ber, onu näçe para aýtdy bir ýylyň dowamyna. Şo hereket boljak bolýar bolup bilen o. Ýöne men olardan gatwyrym, naçyp hereket adyny özüne goşýan bolsa, onuň şol nemesini bir ýanyny bize goş itelýän bolmaly. Menim ýanymda bardy. Bolýaryň diýen ýok, men ýeçiňizden neme görem o. Adyňyzda at taksaňlam işde. Esasy biz näme etmeli? Türkmenistana dolunmaly. Türkmenistana hak hukuky oturtmaly. Şondan Niyazowdan Berdimuhammedowyň rejiminden hyýanat çeken adamlary hawa şoň maddi tarapdan kompensere etmeli we türmede oturan bolsa biýgüne onu rehabilitere etmeli adamlary ýumaly, arassalamaly hakiki adamlary. Bolup biler, her hili ýagdaý bolup biler. Biri şuurlap onu içerdimi türme özümüz şeýetdiler, dost bolup. Beýlekini başlaça ýagdaýda narkotik bilen terlenir. Ýok, biz hemmesini sereder, hemme meseleler. Men inki başa gaýdyp gelýän biziň taryhymyz bar Türkmenden. Biziň aslymyz bar. Şoň üçin biz ýok. Dogunlanmady, Türkmen dogunlanmady. Täze halk respublikasyny gurar. Türkmenistan Halk Respublikasyny. Türkmeniň taryhyny dikelder. Şonu bize gijik diýmeler. Gadymyzam satylar. Ýurdumyzam öser. Adamlar işli bolar.
we geleceğine anamlı olur. Nime şu zatlar şunu size aytmak istedim adamlar. Ha o köp sağolun dinleyenler için inni keyifli duşyan şak.